Salam meni hormatly adamlar! Garaşsyz baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şu gün Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow Russiýa Federasiýasyna resmi saparyny amala aşyrdy. Ir bilen hormatly Prezidentimiz Russiýa Federasiýasyna ugramak üçin paýtagtymyzyň Halkara howa menziline geldi. Hormatly Prezidentimiziň Russiýa Federasiýasyna resmi sapary strategik hyzmatdaşlyk häsiýetine eýe bolan hem-de dostluk, deňhukukly özara bähbitli hyzmatdaşlyk ýörelgelerine esaslanýan netijeli döwletara gatnaşyklaryny mundan beýläk-de hemmetaraplaýyn ösdürmegiň ýolunda ädilen nobatdaky ädim boldy. Paýtagtymyzyň Halkara howa menzilinden hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary ugratdylar. Paýtagtymyzyň Halkara howa menzilinden ugur alan hormatly Prezidentimiziň uçary birnäçe wagtdan Russiýa Federasiýasynyň paýtagty Moskwa şäheriniň Wnukowo 2 Halkara howa menziline gelip gondy. Howa menzilinde hormatly Prezidentimizi resmi garşylamak dabarasy boldy. Soňra hormatly Prezidentimiz Moskwanyň Uly Kreml köşgüne geldi. Bu ýerde döwlet Baştutanymyzy Russiýa Federasiýasynyň Prezidenti Wladimir Putin mähirli garşylady. Iki ýurduň Döwlet baýdaklarynyň öňünde resmi surata düşmek dabarasy tamamlanandan soňra, Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň Prezidentleriniň ikiçäk gepleşikleri geçirildi. Уважаемый Сердар Гурбангулович, я очень рад вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Нам очень приятно, что первый свой государственный зарубежный визит вы осуществляете именно в нашу страну. Это лишний раз подчеркивает особый характер наших отношений. Действительно, благодаря вашему предшественнику на этом высоком посту, Гурбану Меликулевичу, мы продвинули наше взаимодействие на действительно стратегический уровень. Сегодня подпишем тоже очень важный документ, э, касающийся развития наших отношений. Но хотел бы отметить, что э, за пандемийный год, к сожалению, товарооборот у нас несколько сократился на 10 с небольшим процентов. Зато э, сегодня, несмотря на все внешние сложности, э, за первый квартал увеличение больше 40%. И это очень серьезное движение вперед. Э, мы совсем недавно отметили юбилейные даты, в том числе 30-летие подписания дипломатических отношений. Развиваем отношения по всем направлениям. И мне очень приятно отметить, что они действительно не формально, а по, по сути являются стратегическими. Э, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать. И, конечно, в самом начале хочу вас попросить передать э, самые наилучшие пожелания э, предыдущему президенту, моему хорошему и доброму другу, с пожеланиями ему новых успехов и здоровья, естественно. Большое спасибо, уважаемый Владимир Владимирович. Прежде всего, хотел бы выразить вам э, свою признательность э, за ваше приглашение посетить э, Российскую Федерацию. Это мой первый визит в качестве президента Туркменистана в Российскую Федерацию. Также, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас и в вашем лице весь российский народ с наступающим Днем России и пожелать мира, благополучия и процветания. Уважаемый Владимир Владимирович, э, в этом году, как вы правильно отметили, отмечаем 30-летие установления э, дипломатических отношений между э, Туркменистаном и Российской Федерацией. За эти годы отношения между нашими странами успешно развивались по самому широкому спектру направлений. Также хотел бы отметить, что в этом году мы отмечаем 20-летие подписания в Ашхабаде договора о дружбе и сотрудничестве э, между Туркменистаном и э, Российской Федерацией. Этот документ стал важной вехой в истории отношений наших государств и способствовал э, развитию туркмено-российских отношений, основанных на взаимном уважении, доверии и учете интересов друг друга. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить вас, уважаемый Владимир Владимирович, с этими юбилейными датами, а также выразить вам свою благодарность за ваш э, личный вклад э, развитие и укрепление двусторонних отношений между Туркменистаном и Российской Федерацией. Большое спасибо за теплый прием и гостеприимство. Уважаемый э, Гурбангулы Меликулич Бердымухамедов также передал вам большой привет. Хотел бы передать вам. Спасибо большое. Спасибо. Ну, в рамках вашего визита э, работа большая проводится, я знаю, встречались министры, вице-премьеры. Э, так что это, как обычно бывает, когда происходит визит на на высоком уровне, на высшем уровне. Все коллеги собираются, активно работают и уверен, что э, ну, кроме подписываемой нами сегодня декларации, весь этот комплекс работы совместный, он, конечно, пойдет на пользу развитию наших отношений. Спасибо большое. Подписываемой нами сегодня декларации, весь этот комплекс работы совместный, он, конечно, пойдет на пользу развитию наших отношений. Спасибо большое. Уважаемый Владимир Владимирович, хотел бы отметить, что Туркменистан и Российская Федерация имеют э, высокий уровень политико-дипломатического, торгово-экономического и культурно-гуманитарного сотрудничества, основанного на стратегическом партнерстве. На сегодняшний день между Туркменистаном и Российской Федерацией подписано 288 международных документов. Э, базовыми документами являются договор о дружбе и сотрудничестве, также договор о стратегическом партнерстве между Туркменистаном и Российской Федерацией. Говоря о торгово-экономических отношениях, хотел бы отметить, что Российская Федерация является одним из крупных э, торговых партнеров Туркменистана. Экономическое сотрудничество касается не только энергетики, э, но и промышленности, транспорта, инфраструктурного строительства и других сфер. Э, также сегодня Туркменистан не только закупает большое количество автомобильной, морской и авиационной техники из Российской Федерации, но и, конечно же, представляет возможность российским компаниям. Активно принимать участие в реализации экономических проектов на территории нашей страны. Также я хотел бы отметить, что одним из основных э, направлений двустороннего сотрудничества также э, является совместная деятельность в культурно-гуманитарной области. Прежде всего, это касается образования, культуры и здравоохранения. Важное место в двустороннем сотрудничестве занимает также партнерские связи с э, регионами э, Российской Федерации. Э, хотел бы отметить успешное сотрудничество с Республикой Татарстан, Санкт-Петербургом, Астраханской областью и другими регионами Российской Федерации. Также одним из основных направлений двустороннего сотрудничества являются межпарламентские связи. Установились хорошие контакты между депутатами Меджлиса Туркменистана и членами Совета Федерации, и депутатами Государственной Думы. Также хотел бы отметить успешное проведение первого межпарламентского форума и диалога женщин стран Центральной Азии и Российской Федерации, которые состоялись 12 и 13 мая этого года в Ашхабаде. Предоставил хорошую возможность для установления более тесного сотрудничества между законодательными органами наших стран. Уважаемый Владимир Владимирович, еще раз хотел бы отметить, что Туркменистан э, уделяет э, большое внимание сотрудничеству Российской Федерации. Пользуясь случаем, хотел бы пригласить вас посетить Туркменистан с официальным визитом э, в любое удобное для вас время. И еще раз большое спасибо за теплый прием и гостеприимство. Спасибо. Я обязательно воспользуюсь вашим приглашением. Gepleşikleriň barşynda taraplar iki ýurduň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak gatnaşyklaryna ygrarlydyklaryny tassykladylar. Soňra hormatly Prezidentimizi Russiýa Federasiýasynyň döwlet sylagy, Dostluk ordeni bilen sylaglamak dabarasy boldy. Уважаемые друзья, коллеги, дамы и господа, мы с большим удовольствием принимаем господина Бердымухамедова, который находится в России со своим первым официальным зарубежным визитом в качестве президента Туркменистана. И прежде всего хотел бы вручить вам, уважаемый Сардар Гурбангулиевич, российскую государственную награду – Орден Дружбы. Как сейчас во главе государства, так и до избрания на пост президента вы последовательно выступали и выступаете за развитие дружественных, по-настоящему тесных партнерских отношений с Россией. На различных государственных должностях лично участвовали в подготовке и реализации ряда совместных инициатив и важных соглашений. Будучи сопредседателем межправительственной российско-туркменской комиссии, активно занимались практическими вопросами продвижения двусторонних торгово-экономических связей. Поздравляю вас с этой наградой и желаю вам дальнейших успехов на посту президента на благо устойчивого и стабильного развития Туркменистана, обеспечения благополучия граждан вашей страны. Указом президента Российской Федерации за большой вклад в укрепление стратегического партнерства между Российской Федерацией и Туркменистаном орденом Дружбы награжден Бердымухамедов Сердар Гурбангулыевич, президент Туркменистана. Уважаемый Владимир Владимирович, э, для меня большая честь э, принять эту высокую награду. Эту высокую награду я воспринимаю как знак уважения к Туркменистану, опираясь на прочный фундамент дружбы, добрососедства, глубокие исторические связи Туркменистана и Российской Федерации последовательно укрепляют свои двусторонние отношения, уверенно строят совместные планы и программы сотрудничества в экономике, в энергетике, транспорте, промышленности, в сельском хозяйстве и по многим другим направлениям. В своих отношениях э, Туркменистан и Российская Федерация видят э, ясные цели и готовы к их достижению. Для этого у нас есть э, все возможности. Уважаемый Владимир Владимирович, пусть эта высокая награда станет еще одним символом нерушимости нашего стратегического партнерства, дружбы, добрососедства и сотрудничества двух наших народов и государств. Спасибо большое еще раз за эту высокую награду. Благодарю за внимание. Спасибо большое. Soňra ikitaraplaýyn resminamalara gol çekmek dabarasy boldy. Ýygnananlaryň el çarpyşmalary bilen hormatly Prezidentimiz we Russiýa Federasiýasynyň Prezidenti Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak baradaky Jarnama gol çekdiler. Soňra iki ýurduň Prezidentleri metbugat wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Уважаемые дамы и господа, коллеги, наши с Сердаром Гурбангуловичем переговоры были весьма содержательными, прошли в деловой, дружеской атмосфере, подчеркнули подлинно партнерский и взаимовыгодный характер сотрудничества между Россией и Туркменистаном. Нынешний год знаменательный для российско-туркменских отношений. В апреле исполнилось 30 лет установления дипломатических связей а также 20 лет со дня подписания основополагающего договора между Российской Федерацией и Туркменистаном о дружбе и сотрудничестве, который служит прочным фундаментом для всего комплекса многопланового взаимодействия наших стран. В подписанной нами только что декларации об углублении стратегического партнерства зафиксированы приоритеты совместной работы на, на перспективу в политической, торгово-инвестиционной, культурно-гуманитарной областях, в сфере безопасности, включая биологическую и информационную. Отмечу, что Россия является одним из главных экономических партнеров Туркменистана. В прошлом году двухсторонний товарооборот составил 865 миллионов долларов, а уже по итогам первого квартала текущего года взаимная торговля поднялась еще на 45%. Над диверсификацией товарных и инвестиционных обменов и инвестиционных э, возможностей, диверсификации возможностей по этому направлению. Продуктивно работает межправкомиссия, российско-туркменская э, комиссия по экономическому сотрудничеству. Не так давно Ашхабад посетил ее российский сопредседатель для обсуждения перспективных совместных проектов и расширения практики использования национальных валют во взаиморасчетах двух стран. Одной из ключевых отраслей двустороннего партнерства традиционно является энергетика. И энергетической тематике мы уделили сегодня особое внимание. С обеих сторон была высказана заинтересованность в установлении взаимодействия по линии профильных ведомств России и Туркменистана в поддержке инициатив деловых кругов, которые нацелены на продолжение реализации взаимовыгодных начинаний. Упомяну, в частности, что «Газпром» сотрудничает с концерном «Туркменгаз» по организации экспорта э, газа из Туркменистана в рамках долгосрочного контракта, предусматривающего возможность закупок России газа в Туркменистане. «Лукойл» ведет переговоры об условиях участия в качестве оператора проекта освоения нефтегазоконденсатного месторождения э, «Достлук» в Каспийском море. Давно и успешно в Туркменистане работает «Татнефть», занимающаяся ремонтом и обслуживанием нефтяных скважин. Внедрение э, современных российских технологий позволило значительно повысить производительность нефтепромыслов, э, нефтепромыслов, создать новые рабочие места. Интерес к реализации проектов в Туркменистане проявляют и другие крупные российские энергетические и индустриальные компании. На переговорах затрагивалась и такая важная тема, как дальнейшее развитие промышленной кооперации. Было э, констатировано, что успешно осуществляются целый ряд крупных совместных проектов. Среди них упомяну сооружение для Туркменистана Объединенной судостроительной корпорации многоцелевого э, сухогруза. Туркменской стороне уже передано два скоростных пассажирских теплохода. В планах строительства нескольких грузопассажирских паромов. Российский Трансмаш Холдинг изготовил для железных дорог Туркменистана два тепловоза. В марте заключен контракт еще на пять таких машин. Расширяются поставки на туркменистанский рынок продукции КАМАЗа. В прошлом году поставлено порядка 2000 грузовиков, открыт новый учебный центр компании в городе Туркменбаши. С обеих сторон была высказана готовность к реализации новых масштабных инициатив в строительной области. К слову, в Туркменистане с успехом работает российская компания «Возрождение». Господин президент положительно отозвался о ее работе, которая за последние 10 лет построила объекты дорожно-транспортной инфраструктуры на общую сумму более полутора миллиардов долларов. А сейчас возводит систему э, селезащитных сооружений рядом с Ашхабадом. Работа завершается. Вызывает удовлетворение, что Россия и Туркменистан по-партнерски сотрудничают в борьбе с распространением коронавирусной инфекции. В прошлом году туркменской стороне было поставлено 330 тысяч комплектов вакцины «Спутник Ви». В январе нынешнего года 800 тысяч доз «Спутника Лайт», из которых 300 тысяч на безвозмездной основе. Условия с президентом Туркменистана и далее способствовать всестороннему развитию двухсторонних гуманитарных контактов между нашими гражданами, поощрять научные, образовательные, культурные и спортивные обмены. Мы признательны руководству Туркменистана за бережное отношение к русскому языку и русской э, культуре. В Ашхабаде уже 20 лет успешно функционирует совместная российско-туркменская средняя школа имени Пушкина, одно из ведущих учебных заведений в стране с обучением на русском языке, где преподавание осуществляется по российским государственным образовательным стандартам и учебникам. Э, господин президент высказал заинтересованность в расширении этой школы, за что я ему очень благодарен. Будем всячески этому содействовать. Кстати, Россия активно содействует Туркменистану в подготовке высококвалифицированных кадров различного профиля. Популярность среди туркменской молодежи российского образования стабильно высокая. Сейчас в нашей стране обучаются свыше 30 тысяч студентов из Туркменистана. Из них более 4,3 тысяч на бюджетной основе. И вот господин президент высказал э, идею, идея очень хорошая, мы, конечно, ее поддержим, создать и совместный российско-туркменистанский университет. В ходе переговоров, э, разумеется, также затрагивались наиболее актуальные региональные и международные проблемы. По большинству из них позиции наших государств традиционно близки или совпадают. Хочу подчеркнуть, Россия с уважением относится к нейтральному статусу Туркменистана, к стремлению руководства страны содействовать устойчивому и стабильному развитию в Центральноазиатском регионе и мире в целом. Исходя из этого, будем и далее сотрудничать на многосторонних площадках. Благодарна туркменистанским партнерам за последовательную поддержку многих российских инициатив в Организации Объединенных Наций, в том числе направленных против попыток героизации нацизма и фальсификации истории. Приветствуем растущий интерес туркменских коллег к интеграционным процессам, развивающимся по линии Евразийского экономического союза и Шанхайской организации сотрудничества. С участниками Евразес и ШОС Туркменистан связывают тесные торгово-экономические отношения. Москва и Ашхабад плотно взаимодействуют в рамках Содружества независимых государств. Перспективным видится и сотрудничество в формате Центральноазиатская пятерка плюс Россия. И, конечно, мы с э, Сердаром Гурбанулиевичем довольно подробно говорили э, по тематике укрепления сотрудничества в регионе Каспийского моря. В России и Туркмении придается большое значение совместной работе с прикаспийскими государствами в сфере обеспечения безопасности, углубления экономического партнерства, сохранения природных ресурсов и поддержания экологического благополучия. Ведется активная подготовка к проведению в Ашхабаде очередного шестого Каспийского саммита, а также в Москве второго Каспийского экономического форума. При обмене мнениями о ситуации в Афганистане с обеих сторон была отмечена важность обеспечения стабильности и безопасности в этой стране, решение, решение острых социально-экономических проблем, нейтрализация исходящих с афганской территории угроз. Прежде всего, это, конечно, связано с э, терроризмом. Готова продолжать совместную с Туркменистаном и другими партнерами работу, в том числе в рамках московского формата консультаций России, Индия, Иран, США, КНР, Пакистан и пять центральноазиатских республик по постконфликтному восстановлению Афганистана, способствовать интеграции этой страны в региональные инфраструктурные и логистические проекты. При этом, по нашему твердому убеждению, основные обязательства по реконструкции Афганистана, в первую очередь финансовые, должны взять на себя Соединенные Штаты Америки и их союзники, чье 20-летнее присутствие и привело эту страну к критической черте. Отмечу, что попросил нашего гостя передать самые теплые приветствия и пожелания здоровья и успехов Гурбангулы Меликулиевичу Бердымухамедову. За многие годы совместной работы у нас с ним сложились по-настоящему дружеские, товарищеские, партнерские отношения. На посту президента Туркменистана и теперь, возглавляя Верхнюю палату парламента страны, он всегда способствовал и способствует сегодня развитию партнерского и обоюдовыгодного российско-туркменского сотрудничества. Но и в заключение хотел бы выразить уверенность, что результаты наших сегодняшних переговоров будут способствовать дальнейшему укреплению отношений России и Туркменистана на благо обоих наших дружеских народов, братских народов. Спасибо вам большое за внимание. Уважаемые представители средств массовой информации, в ходе нашего нынешнего визита мы с уважаемым Владимиром Владимировичем обсудили ход и перспективы двустороннего сотрудничества. Говоря о наших двусторонних связях, хотел бы подчеркнуть, что они находятся на подъеме, развиваются динамично и последовательно. Благодаря совместным усилиям отношения между Туркменистаном и Российской Федерацией развиваются по возрастающей линии. Их отличительными чертами являются равноправие, э, взаимное уважение, открытость и доверительность, обоюдное понимание важности дальнейшего укрепления дружбы и сотрудничества между двумя народами и государствами. Наше государство располагает достаточным потенциалом для увеличения объемов э, взаимной торговли, инвестиций, осуществления совместных проектов в таких сферах, как промышленность, транспорт, энергетика, сельское хозяйство и ряд других направлений. За последнее время заметно активизировались наши связи в культурной, научной, гуманитарной и образовательной сферах. Оба государства оказывают этим процессам всестороннюю поддержку, создают необходимые условия для удовлетворения возрастающего взаимного интереса к истории, культуре, искусству обеих стран, поощряя широкие контакты в этих областях. В ходе борьбы с пандемией коронавируса Туркменистан и Российская Федерация показали блестящий пример солидарности. Мы признательны руководству Российской Федерации за оперативный отклик на наш запрос о поставках вакцины, лекарственных средств, медицинских материалов, поддержку граждан Туркменистана, оказавшихся на российской территории в этот сложный период. Был подписан пакет э, двусторонних документов по актуальным направлениям сотрудничества. Убежден, что нынешняя встреча даст э, серьезный импульс нашему стратегическому партнерству, создавая новые возможности для укрепления и развития политических, э, торгово-экономических и культурно-гуманитарных связей. Уважаемые представители средств массовой информации, Туркменистан и Российская Федерация продолжат тесное сотрудничество на Каспийском море, как в двустороннем, так и в многостороннем форматах. Мы высоко ценим активное участие России в работе саммитов э, прикаспийских государств, ее вклад в достижение ключевых договоренностей. Мы договорились э, продолжить политико-дипломатический диалог, главной целью которого является содействие в обеспечении безопасности и стабильности в региональном и глобальном измерениях. Убежден, что нынешний визит подтвердил э, прочность стратегического партнерства Туркменистана и Российской Федерации. Я пригласил уважаемого Владимира Владимировича посетить Туркменистан с официальным визитом в любое удобное для него время. Пользуясь случаем, хотел бы еще раз поблагодарить уважаемого Владимира Владимировича за его неустанное внимание и огромный личный вклад в дело упрочения двусторонних связей. Благодарю за внимание. Soňra hormatly Prezidentimiz Aleksandrow bagynda ýerleşýän ýadygärlik toplumyna geldi. Döwlet Baştutanymyz 1941-nji, 45-nji ýyllaryň Beýik Watançylyk urşunda janlaryny gurban eden gahrymanlara sylag-hormatyň nyşany höküminde näbelli esgeriň guburynyň ýanyndaky baky oda gül dessesini goýdy. Hormatly Prezidentimiz Beýik Ýeňiş üçin baş goýan edermen esgerleri hatyralady. Şol esgerleriň hatarynda biziň hem müňlerçe ildeşlerimiz bar. Bu ýerde Türkmenistanyň Döwlet senasy ýaňlandy. Ýadygärligiň öňünden Hormat garawulynyň esgerleri dabaraly ýöriş bilen geçdiler. Soňra hormatly Prezidentimiz Döwlet Tretýakow galereýasyna baryp gördi. Bu ýerde galereýanyň ýolbaşçylary hormatly Prezidentimizi mähirli garşyladylar. Ilki bilen belent mertebeli myhmana muzeý barada umumy maglumatlar gürrüň berildi. Russiýanyň milli sungatyna wekilçilik edýän bi iri muzeý toplumynyň binasynda görnüşleriň we ugurlarynyň köpdürlügi bilen tapawutlanýan eserleriň uly toplumy bar. Bu ýerde ýigriminji asyryň rus sungatynyň has doly we hemişelik ekspozisiýasy ýygnalypdyr. Muzeýde awangard akymyndan başlap, iň täze akymlara çenli meşhur eserlerden Tretýakow galereýasyna soňky ýyllarda gelip gowşan işlere çenli dürli eserleri görmek bolýar. Şeýle hem bu ýerde meşhur rus suratkeşleriniň eserleri görkezilýär. Ýaş suratkeşleriň synag sergilerem guralýar. Hormatly Prezidentimiz geçen asyryň dürli döwürlerinde döredilen hem-de ekspozisiýanyň esasyny düzýän sungat eserleri bilen tanyşdy. Galereýanyň zallarynda meşhur rus suratkeşleriniň eserleri görkezilýär. Ynsanperwer ulgamyndaky netijeli hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi Bitarap Watanymyzyň daşary syýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Bu babatda muzeýleriň ugry boýunça göni gatnaşyklaryň pugtalandyrylmagy özara peýdaly medeni gatnaşyklary guramaga hem-de olary täze many-mazmun bilen baýlaşdyrmaga uly mümkinçilikleri şertlendirýär. Saparyň çäklerinde şeýle hem Türkmenistanyň hökümet wekiliýetiniň agzalarynyň Moskwada rus kärdeşleri bilen duşuşyklar we gepleşikleri geçirendiklerini bellemek gerek. Iki ýurduň arasynda dürli ugurlar, şol sanda bank-maliýe ulgamyndaky hyzmatdaşlygy işjeňleşdirmek, şunda öňdebaryjy tejribeleri alyşmak boýunça hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlary kesgitlenildi. Şunda häzirki zamanyň ösen tehnologiýasyny ornaşdyrmak, bank-maliýe ulgamynyň işgärleriniň hünär derejesini kämilleşdirmek meselelerine möhüm üns berildi. Munuň özi pudagyň hemmetaraplaýyn ösüşini, bank amallaryny ýerine ýetirmekde täzeçil usullaryň ornaşdyrylmagyny şertlendirer we umuman, degişli ulgamyň işiniň netijeli häsiýete eýe bolmagyny üpjün eder. Duşuşygyň barşynda Türkmenistanyň Hökümeti bilen Russiýa Federasiýasynyň Hökümetiniň arasynda daşary ykdysady işe gatnaşyjylar tarapyndan şübheli maliýe amallaryny amala aşyrmagyň öňüni almak, ýüze çykarmak we ýok etmek hakynda ylalaşyk hem-de Türkmenistanyň Merkezi banky bilen Russiýa Federasiýasynyň Merkezi bankynyň arasynda bank gözegçiligi babatda özara düşünişmek hakyndaky Ähtnama gol çekildi. Şeýle hem geçirilen duşuşyklaryň dowamynda bilim ulgamyndaky ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygy işjeňleşdirmek meselelerine garaldy. Mälim bolşy ýaly, türkmen ýaşlarynyň Russiýa Federasiýasynyň abraýly ýokary okuw mekdeplerinde bilim almaklary, bu ugurda tejribe alyşmak we hyzmatdaşlyk etmek wezipeleriniň çözgüdine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Munuň özi ylym-bilim ulgamyndaky gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejä çykmagyny şertlendirýär. Duşuşykda Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersiteti bilen Astrahan döwlet uniwersiteti Ýokary bilimiň federal döwlet býujet bilim edarasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky Ylalaşyga, Türkmen oba hojalyk institutynyň Oba hojalyk ylmy-önümçilik merkezi bilen Şalyçylyk federal ylmy merkezi federal döwlet býujet ylmy edarasynyň arasynda ylmy hyzmatdaşlyk hakyndaky Ähtnama, Türkmenistanyň Oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň Daşky gurşawy goramak gullugynyň Çöller, ösümlik we haýwanat dünýäsi milli instituty bilen Kostýakow adyndaky Bütinrussiýa gidrotehnika we meliorasiýa ylmy-barlag institutynyň arasynda ylmy-barlag hyzmatdaşlyk hakynda Ylalaşyk, bilim we ylym ulgamlarynda netijeli hyzmatdaşlygy işjeňleşdirmäge gönükdirilendir. Türkmenistan soňky ýyllarda halkara giňişliginde sagdynlygyň we ruhubelentligiň ýurdy hökmünde ykrar edildi. Şunda köpçülikleýin bedenterbiýä we ýokary netijeli sporta möhüm ornuň degişlidigini bellemelidir. Gönden-göni Arkadagly Serdarymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzda halkara derejeli tälimçileriň we türgenleriň taýýarlanmagyna möhüm üns berilýär. Bu ugurda ýola goýulýan halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklary sportuň ösdürilmegine bolşy ýaly, halkara derejeli ýaryşlaryň geçirilmegine-de oňyn täsirini ýetirýär. Duşuşykda Türkmenistanyň Hökümeti bilen Russiýa Federasiýasynyň Hökümetiniň arasynda sport babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Ylalaşygy durmuşa geçirmek boýunça 2022-nji, 2024-nji ýyllar üçin Hereketleriň meýilnamasyna gol çekildi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň obasenagat toplumynyň ähli düzümleriniň, şol bir wagtyň özünde ylmy-önümçilik edaralarynyň häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Russiýa Federasiýasynyň ugurdaş düzümleri bilen köptaraply hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi wajyp ugur hökmünde kesgitlenildi. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiziň tabşyrygy boýunça oba hojalyk ylmy edaralarynyň, hususan-da, ylmy-barlag institutlarynyň çölüň aýratynlyklaryny, onuň ösümlik we haýwanat dünýäsini öwrenmek, bu ugurda ylmy tejribeleri alyp barmak, şunda dünýäniň oba hojalyk ylmy boýunça ýokary gazananlaryny esasy ugur edinmek häzirki döwrüň möhüm talaby bolup durýar. Duşuşykda kabul edilen çözgüde laýyklykda, bu ugurdaky hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine möhüm üns berildi. Duşuşykda Türkmenistanyň Hökümeti bilen Russiýa Federasiýasynyň Hökümetiniň arasynda ösümlikleriň karantini babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Ylalaşyk oba hojalyk pudagynda özara peýdaly gatnaşyklary pugtalandyrmaga gönükdirilendir. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzyň dürli künjeklerinde giň möçberli gurluşyk işleri alnyp barylýar. Şunda hormatly Prezidentimiziň tabşyrygyna laýyklykda, milli binagärlik ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Duşuşykda bu ugurda bar bolan wezipeler kesgitlenilip, gurluşyk pudagynda özara hyzmatdaşlyk etmek hakynda Ähtnama gol çekildi. Şeýle hem geçirilen duşuşyklar ýurdumyzyň şäherleriniň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmekde möhüm orun eýeleýändigini görkezýär. Türkmenbaşy şäheri bilen Astrahan şäheriniň we Balkan welaýaty bilen Astrahan oblastynyň arasynda doganlyk gatnaşyklarynyň ýola goýulmagy syýasy-ykdysady we medeni-ynsanperwer hyzmatdaşlygyň ösdürilmeginde bolşy ýaly, ikitaraplaýyn haryt dolanyşygynyň mukdarynyň artmagyna giň ýol açýar. Bu bolsa parahatçylyk, hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgelerine esaslanýan hyzmatdaşlygyň has-da ösdürilmeginde ähmiýetlidir. Duşuşykda Türkmenistanyň Türkmenbaşy şäheriniň häkimligi bilen Russiýa Federasiýasynyň Astrahan şäheri munisipal guramasynyň administrasiýasynyň arasynda Türkmenbaşy we Astrahan şäherleriniň arasynda doganlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak babatda ylalaşyga hem-de Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň häkimligi bilen Russiýa Federasiýasynyň Astrahan oblastynyň Hökümetiniň arasynda söwda-ykdysady, ylmy-tehniki, medeni-durmuş we ynsanperwer ugurlarda halkara we daşary ykdysady gatnaşyklaryny amala aşyrmak hakyndaky Ylalaşyga gol çekildi. Şeýle hem duşuşyklaryň barşynda iki ýurduň işewür düzümleriniň arasynda, ýagny Türkmenistanyň Halk Market supermarketleriň söwda ulgamy bilen Russiýanyň Rusagro agroholdinginiň arasynda hyzmatdaşlyk hakynda şertnama gol çekildi. Ol işewür toparlaryň ugry boýunça ikitaraplaýyn söwda-ykdysady gatnaşyklary ýygjamlaşdyrmaga gönükdirilendir. Duşuşyklaryň barşynda şeýle hem energetika babatda hyzmatdaşlygyň oňyn depgini, hususan-da, iki ýurduň nebitgaz kompaniýalarynyň özara hyzmatdaşlygynyň derejesiniň ýokarlanýandygy bellenildi we olaryň arasynda geologiýa-gözleg işleri hem-de nebitgaz ýataklaryny işläp geçmek, nebitgaz pudagynda tejribe alyşmak we hünärmenleri taýýarlamak babatda hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak boýunça geljekde-de bilelikdäki tagallalary etmegiň uly mümkinçiliginiň boljakdygyna ynam bildirildi. Şeýlelikde, resminamalaryň uly toplumy döwletara hyzmatdaşlygynyň şertnama-hukuk binýadynyň üstüni ýetirdi. Şol resminamalar giň gerimli ugurlary öz içine alýar we Türkmenistanyň hem-de Russiýa Federasiýasynyň uzakmöhletleýin esasda özara bähbitli hyzmatdaşlyk ýörelgesine ygrarlydygyny tassyklaýar. Häzir bolsa Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak hakynda Jarnamasy bilen tanyş edýäs. Mundan beýläk taraplar diýlip atlandyrylýan Türkmenistan we Russiýa Federasiýasy dostluk we hyzmatdaşlyk hakynda Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky 2002-nji ýylyň 23-nji aprelindäki Şertnamada we Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda strategik hyzmatdaşlyk hakyndaky 2017-nji ýylyň ikinji oktýabryndaky Şertnamada esaslary goýlan türkmen-russiýa gatnaşyklarynyň binýatlyk ýörelgelerini gollanyp, soňky ýyllarda taraplara strategik hyzmatdaşlygy düýpli pugtalandyrmagyň başardandygyny nygtap, köpugurly ikitaraplaýyn gatnaşyklara uzakmöhletleýin häsiýet bermäge, bu gatnaşyklary dünýä ykdysadyýetindäki häzirki şertleri we meýilleri nazara alyp, syýasy, ykdysady, söwda, maýa goýum, ylmy, tehniki, medeni-ynsanperwer hemem geljegi uly bolan beýleki ugurlarda has işjeň ösdürmäge çalşyp, ikitaraplaýyn gatnaşyklary mundan beýlägem ösdürmegiň we çuňlaşdyrmagyň iki döwletiň gülläp ösmegine, şeýle-de sebitde parahatçylygy we durnuklygy berkitmäge ýardam etjekdigine ynanyp, şu aşakdakylar barada beýan edýärler. Taraplar şunuň bilen öz arasynda çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýola goýlandygyny yglan edýärler. Bu hyzmatdaşlyk dürli ugurly we köptaraply gatnaşyklary has ýokary derejä çykarmagy hemem ikitaraplaýyn derejede we halkara giňişliginde çuňlaşdyrylan hyzmatdaşlyk üçin olara aýratyn ysnyşykly we depginli häsiýeti bermegi göz öňünde tutýar. Taraplaryň arasynda çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk olaryň özygtyýarlyk, deňlik we döwletleriň çäk bitewüligi, içerki işlerine gatyşmazlyk, birek-birege hormat goýmak we özara bähbit ýörelgelerini berjaý etmeklerine esaslanýar. Şeýle-de şu ugurlarda giň möçberli hyzmatdaşlygy ösdürmegi göz öňünde tutýar. Özara syýasy hyzmatdaşlyk. Taraplar türkmen-russiýa gatnaşyklarynyň iki döwletiň baştutanlarynyň çuň syýasy ynanyşmagyna we strategik ýolbaşçylyk etmek ornuna esaslanýandygyny kanagatlanma bilen belleýärler. Türkmenistanyň Prezidenti we Russiýa Federasiýasynyň Prezidenti iki ýurduň arasynda dostlukly gatnaşyklary hemem netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň bähbidine syýasy, söwda-ykdysady we medeni-ynsanperwer hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmegiň ileri tutulýan ugurlaryny hemem görnüşlerini kesgitlemek üçin yzygiderli esasda duşuşarlar. Taraplar iki döwletiň kanun çykaryjy edaralarynyň arasynda gatnaşyklary ýokary derejede saklamak, giň gün tertibi boýunça hemmetaraplaýyn köp derejeli gatnaşyklar üçin parlamentara alyşmalaň we dostluk toparlarynyň arasynda dialogyň görnüşlerini ulanmak barada ylalaşdylar. Taraplar ikitaraplaýyn gatnaşyklaryň meseleleri, iki tarapy gyzyklandyrýan derwaýys halkara we sebit meseleleri babatda pikir alyşmak hemem garaýyşlary ylalaşmak üçin daşary syýasat edaralarynyň ugry boýunça yzygiderli geňeşmeler. geňeşmeleri geçirerler. Taraplar Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Hazar bäşliginiň, şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Merkezi Aziýa goşmak Russiýa dialog usulynyň hemem beýleki köptaraplaýyn düzümleň we derejeleň çäklerinde işjeň hyzmatdaşlygy dowam etdirerler. Şol sanda ikitaraplaýyn bähbitlere degişli dürli meselelere we başlangyçlara seredilende özara goldaw bererler. Howpsuzlyk meseleleri boýunça özara hyzmatdaşlyk. Taraplar terrorçylykly we ekstremistik ideologiýanyň ýaýradylmagyna we wagyz edilmegine, bikanun ýol bilen alnan puluň kanunlaşdyrylmagyna, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine, şol sanda neşe serişdelerinden alynýan girdejileriň hasabyna maliýeleşdirilmegine, neşe serişdeleriniň, psihotrop maddalaryň, olaryň analoglarynyň, prekursorlarynyň bikanun dolanyşygyna, terrorçylyk guramalarynyň ýarag bilen üpjün edilmegine we guramaçylykly jenaýatçylygyň beýleki görnüşlerine, şeýle-de köpçülikleýin gyryş ýaragynyň ýaýradylmagyna garşy göreşmek babatda degişli pudak edaralarynyň ugry boýunça hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny halkara we sebit guramalarynyň çäklerinde hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrarlar. Taraplar häzirki zaman maglumat-kommunikasiýalar tehnologiýalarynyň bikanun we zyýan ýetirýän maksatlarda, şol sanda döwletleň içerki işlerine gatyşmak hemem özygtyýarlygyny bozmak üçin ulanylmagyndan ynjalyksyzlanýandyklaryny beýan edýärler. Halkara maglumat howpsuzlygyny üpjün etmek babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň Hökümeti bilen Russiýa Federasiýasynyň Hökümetiniň arasyndaky 2019-njy ýylyň bäşinji aprelindäki Ylalaşygyň esasynda we 2022-nji, 2025-nji ýyllarda halkara maglumat howpsuzlygyny üpjün etmek babatda türkmen-russiýa hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlaryny durmuşa geçirmegiň meýilnamasyny ýerine ýetirmek arkaly halkara maglumat howpsuzlygy babatda ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygy mundan beýlägem berkitmegiň ähmiýetini nygtaýarlar. Taraplar sebit we ählumumy derejelerde, ilkinji nobatda bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerinde halkara maglumat howpsuzlygyny üpjün etmek boýunça netijeli hyzmatdaşlyk etmegi maksat edinýändiklerini tassyklaýarlar. Türkmenistan we Russiýa biologik howpsuzlygy üpjün etmek meseleleri boýunça Türkmenistanyň Hökümeti bilen Russiýa Federasiýasynyň Hökümetiniň arasyndaky 2021-nji ýylyň birinji aprelindäki özara düşünişmek hakyndaky Ähtnamanyň, şeýle-de Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda sebit howpsuzlygynyň meseleleri boýunça 2022-nji ýylyň 22-nji fewralyndaky özara hyzmatdaşlyk etmegiň Ýol kartasynyň esasynda hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýýardyklaryny tassyklaýarlar. Taraplar bir tarapyň çäkleriniň beýleki tarapyň howpsuzlygynyň zyýanyna ulanylmagyna ýol bermeýärler. Hukuk meseleleri boýunça hyzmatdaşlyk. Taraplar bar bolan şertnama-hukuk binýadynyň esasynda raýat, maşgala we jenaýat işleri boýunça hukuk kömegini bermek babatda ysnyşykly hyzmatdaşlygy dowam etdirerler. Türkmenistan we Russiýa gümrük we salgyt gulluklarynyň, zähmet we iş bilen üpjünçilik edaralarynyň, şeýle-de migrasiýa ulgamynyň edaralarynyň özara hyzmatdaşlyk etmeginiň çäklerinde hukuk meseleleri boýunça tejribe alyşmagy giňeltmäge taýýardyklaryny beýan edýärler. Taraplar ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn derejelerde halkara gatnaşyklarynyň şertnama hukuk esaslaryny berkitmäge gönükdirilen bilelikdäki tagallalary dowam etdirerler. Söwda-ykdysady hyzmatdaşlyk. Taraplar ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen-rus toparynyň çäklerinde işleri güýçlendirmegi dowam etdirerler. Taraplar ýakyn ýyllarda maýa goýum hyzmatdaşlygyny depginli çuňlaşdyrmak, özara söwdanyň möçberlerini artdyrmak we ony giňeltmek, şeýle-de oň ösmegini bökdeýän päsgelçilikleri aradan aýyrmak üçin bilelikde tagallalary ederler. Taraplar oba hojalygynyň we Türkmenistanyň we Russiýanyň Oba-senagat toplumlarynyň ugry boýunça gatnaşyklary yzygiderli ösdürmek babatda hyzmatdaşlyga itergi bermegi hemem şol sanda iki ýurduň bazarlaryna oba hojalyk we azyk önümlerini ibermegiň möçberlerini artdyrmagy hemem iberilýän önümleň görnüşlerini giňeltmegi maksat edinýärler. Taraplar senagat korporasiýasyny ösdürmäge ileri tutup, üns bererler we bilelikdäki taslamalary amala aşyrmak arkaly uzak möhletli özara bähbitli gatnaşyklary giňeltmegi maksat edinýärler. Taraplar awtomobil we ýöriteleşdirilen tehnikalary, turba önümlerini, şeýle-de energetika enjamlaryny özara ibermek babatda türkmen we russiýa kompaniýalarynyň hyzmatdaşlygyny goldaýarlar. Taraplar iki döwletiň çäklerinde gök-miwe önümleriniň logistik we lomaý paýlaýyş merkezlerini döretmek boýunça bilelikde tagallalary ederler. Taraplar iki döwletiň telekeçileriniň arasynda göni gatnaşyklary giňeltmek maksady bilen, Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň Söwda-senagat edaralarynyň işine goldaw bererler. Taraplar Ýewraziýa ykdysady birleşiginiň mümkinçiliklerini ulanmak bilen, söwda-ykdysady hyzmatdaşlygy işjeňleşdirmegi maksat edinýändiklerini beýan etdiler. Ulag babatda hyzmatdaşlyk. Taraplar iki ýurt gatnaşyjylary bolup durýan hereket edýän ylalaşyklara laýyklykda, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň we Russiýa Federasiýasynyň Ulag ministrliginiň netijeli hyzmatdaşlygyny goldaýarlar. Taraplar ýurtlaryň arasynda howa gatnawlaryny mundan beýlägem ösdürmek üçin raýat awiasiýasy ulgamynda işjeň hyzmatdaşlyk ederler. Taraplar awtoulagda milli daşaýjylary üçin amatly şertleri döretmek maksady bilen, halkara awtomobil gatnawlary babatda ýakyndan hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyklaryny beýan etdiler. Energetika babatda hyzmatdaşlyk. Taraplar energetika babatda hyzmatdaşlygyň oňyn depginine, hususan-da, iki ýurduň nebitgaz kompaniýalarynyň özara hyzmatdaşlygyň derejesiniň ýokarlanýandygyny bellediler we olaryň arasynda geologiýa gözleg işleri hemem nebitgaz ýataklaryny işläp geçmek, nebitgaz pudagynda tejribe alyşmak we hünärmenleri taýýarlamak babatda hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak boýunça bilelikde tagallalar ederler. Taraplar energiýanyň netijeliligini ýokarlandyrmak, Türkmenistanda bar bolan elektrik energiýasynyň generasiýasy desgalaryny döwrebaplaşdyrmak we täze desgalaryny gurmak boýunça taslamalaryň çäklerinde özara hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýardyklaryny bellediler. Sebitara hyzmatdaşlyk. Taraplar sebitleriň arasynda özara bähbitli gatnaşyklary giňeltmegi goldaýarlar we sebitara hyzmatdaşlyga ýardam bermek hakynda Türkmenistanyň Hökümeti bilen Russiýa Federasiýasynyň Hökümetiniň arasyndaky 2021-nji ýylyň otuzynjy martyndaky Ylalaşygy gollanyp, olaryň önümçilik, innowasiýa, ylmy-tehniki we ynsanperwer ugurlarda ösdürilmegi üçin amatly şertleri mundan beýlägem döretmegiň möhümdigini nygtaýarlar. Taraplar sergi-ýarmarka çärelerine, işewürler hereketlerine özara gatnaşmak, ýerlemäge hödürlenýän önümler baradaky maglumatlary dessin alyşmak, taraplaryň çäklerinde bellige alnan täjirçilik gatnaşyklaryny ýola goýmaga gyzyklanma bildirýän kärhanalar baradaky maglumatlary alyşmak arkaly Türkmenistanyň administratiw çäk birleşmeleriniň we Russiýanyň subýektleriniň, olaryň hojalygy ýöredijileriniň arasynda göni söwda-ykdysady gatnaşyklary çuňlaşdyrmagy dowam etdirerler. Medeni-ynsanperwer hyzmatdaşlyk. Taraplar sebitleň we ykdysadyýetiň degişli pudaklarynyň hakyky isleglerinden ugur alyp, iki döwletiň ýokary, orta we hünär bilimi guramalarynyň ugry boýunça mundan beýlägem özara hyzmatdaşlygy dowam etmegi maksat edinýändiklerini beýan edýärler. Türkmenistan we Russiýa Federasiýasy hünärmenleri taýýarlamak meseleleri boýunça hyzmatdaşlygy hemmetaraplaýyn höweslendirerler. Taraplar konsert, gastrol we teatr işi, muzeý we kitaphana işi ulgamynda hyzmatdaşlygy dowam etdirerler. Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasyndaky Medeniýet günleriniň we Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistandaky Medeniýet günleriniň geçirilmegine ýardam ederler. Saglygy goraýyş, lukmançylyk bilimi we ylmy babatdaky gatnaşyklary çuňlaşdyrmak, Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň saglygy goraýyş, ýokary hünär bilimi we ylmy edaralarynyň arasynda işewürlik gatnaşyklaryny ösdürmek dowam etdiriler. Taraplar saglygy goraýyş ulgamynda hünärmenleri okatmaga, gaýtadan taýýarlamaga we olaryň hünär derejesini ýokarlandyrmaga, hünärmenleň, mugallymlaryň we talyplaryň taraplar her birine guralýan halkara çärelerine gatnaşmagyna uly üns bererler. Taraplar ikitaraplaýyn hemem köptaraplaýyn derejede howply ýokanç keseliň ýaýramagyna garşy göreşmek babatda özara hyzmatdaşlyga uly ähmiýet berýärler we ýurtlaryň amatly sanitariýa-epidemiologiýa ýagdaýyny üpjün etmek boýunça toplan tejribesiniň täze ýokanç keseliň öňüni almak boýunça işler üçin esas hökmünde mundan beýlägem ulanyljakdygyny belleýärler. Taraplar Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň esasy döwlet we döwlete dahylsyz köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň, telekommunikasiýa kompaniýalarynyň arasynda özara hyzmatdaşlygy işjeňleşdirmäge gyzyklanma bildirýärler. Daşky gurşawy goramak. Taraplar ekologiýa howpsuzlygy, daşky gurşawy goramak, serhetüsti hapalamanyň öňüni almak, tebigy serişdeleri rejeli ulanmak, tebigy we tehnogen häsiýetli adatdan daşary ýagdaýlaryň öňüni almak hemem olaryň ýaramaz netijelerini aradan aýyrmak babatda hyzmatdaşlygy ösdürmegi dowam etdirerler. Taraplar Hazar deňziniň giňişligini daşky gurşawy hapalamakdan goramak, şeýle-de Hazar deňziniň biologiýa serişdelerini goramak, aýawly saklamak, dikeltmek, durnukly we rejeli ulanmak meselelerinde we oň ekologiýa ulgamyny goramak, aýawly saklamak we dikeltmek maksady bilen hyzmatdaşlyk edýärler. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Gurbangulyç Berdimuhamedow, Russiýa Federasiýasynyň Prezidenti Wladimir Wladimirowiç Putin, Moskwa şäheri, 2022-nji ýylyň onunjy iýuny. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Portugaliýa Respublikasynyň Prezidenti Marselo Rebelo de Souza we ýurduň ähli halkyna milli baýram, Portugaliýanyň güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Marselo Rebelo de Souza berk jan saglyk, bagtyýarlyk hemem rowaçlyk, Portugaliýa Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk, mundan beýlägem ösüş we abadançylyk arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň halkynyň we Hökümetiniň adyndan, şeýle-de hut öz adyndan Gresiýa Respublikasynyň Prezidenti hanym Katerina Sakelaropula we ýurduň ähli halkyna Türkmenistan bilen Gresiýa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmaga, deňhukuklyga hemem özara ynanyşmaga esaslanýandygyny belläp, Türkmenistanyň ikitaraplaýyn gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nygtady hemem bilelikdäki tagallalaryň netijesinde iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň halklarymyzyň bähbidine mundan beýlägem ösdüriljekdigine ynam bildirdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Katerina Sakelaropula tüýs ýürekden berk jan saglyk, bagtyýarlyk we rowaçlyk, Gresiýa Respublikasynyň halkyna bolsa ösüş we abadançylyk arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň halkynyň we Hökümetiniň adyndan, şeýle-de hut öz adyndan Finlýandiýanyň Prezidenti Sauli Wýanýamýo Niinistýo we ýurduň ähli halkyna Türkmenistan bilen Finlýandiýa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny ýollady. Döwlet Baştutanymyz iki döwletiň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmaga, deňhukuklyga hemem özara ynanyşmaga esaslanýandygyny belläp, Türkmenistanyň ikitaraplaýyn gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nygtady hemem bilelikdäki tagallalaryň netijesinde iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň halklarymyzyň bähbidine mundan beýlägem gyşarnyksyz ösdüriljekdigine ynam bildirdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Sauli Wýanýamýo Niinistýo Tüýs ýürekden berk jan saglyk, bagtyýarlyk we abadançylyk, Finlýandiýa Respublikasynyň halkyna bolsa ösüş we rowaçlyk arzuw etdi. Indi bolsa hormatly Prezidentimiziň Türkmenistanyň Harby akademiýasynyň, Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Beýik Saparmyrat Türkmenbaşy adyndaky Harby institutynyň, Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Harby deňiz institutynyň, Türkmenistanyň Serhet institutynyň, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk institutynyň, Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutynyň we Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň Harby lukmançylyk fakultetiniň uçurymlaryna, serkerdelerine we professor-mugallymlaryna iberen gutlagy bilen tanyş edýäris. Mähriban uçurymlar! Sizi Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň, özygtyýarlygynyň, çäk bitewüliginiň, konstitusion gurluşynyň, goranmak ukybynyň, döwlet serhedimiziň mizemezliginiň, ýurdumyzyň howpsuzlygynyň, jemgyýetçilik asudalygynyň, milli kanunçylygymyzyň we hukuk tertibiniň ygtybarly goragyny üpjün etmek üçin ýokary serkerdeler düzümini we işgärleri taýýarlaýan Harby akademiýany hemem ýokary bilimli hünärmenleri taýýarlaýan ýokary okuw mekdeplerini üstünlikli tamamlamagyňyz, ýokary hünär bilimine, ilkinji serkerdelik derejesine eýe bolmagyňyz, zähmet ýoluna gadam basmagyňyz bilen Tüýs ýürekden gutlaýan. Gadamlaryňyzyň batly, buýsançly başlaryňyzyň belent bolmagyny, geljekde özüňize ynanyljak jogapkärli wezipelerde uly üstünliklere ýetmegiňizi arzuw edýän. Ata Watanymyzyň edermen gerçekleri, Siz eziz Diýarymyzyň harby howpsuzlygyny we çäkleriniň bitewüligini üpjün etmegiň harby-syýasy, harby-ykdysady we harby-strategik esaslaryny kesgitleýän Garaşsyz, Hemişelik Bitarap Türkmenistanyň Harby doktrinasynyň ýörelgelerini, maksatlaryny we wezipelerini gündelik harby gullugyňyzda pugta berjaý etmegi, raýatlarymyzyň asuda we bagtyýar durmuşyny, döredijilikli zähmetini, milli gymmatlyklarymyzy hemem bähbitlerimizi goramagy, türkmen jemgyýetinde kanunçylygy, hukuk tertibini hasam pugtalandyrmagy mukaddes borç hasaplamalysyňyz. Siziň ruhubelentligiňiz, agzybirligiňiz, gaýduwsyzlygyňyz, sagdynlygyňyz, ýokary bilimiňiz, hünär ussatlygyňyz eziz Watanymyzyň kuwwatydyr, berkarar döwletimiziň mizemezligidir, howpsuzlygydyr, jemgyýetimiziň asudalygydyr. Mähriban halkymyzyň mertebesi hemem abraýydyr. Siziň jan Watanymyz Türkmenistanyň ynamdar we berdaşly kuwwaty bolup durýandygyňyza, il-günümiziň asudalygyny, mukaddes serhetlerimiziň mizemezligini goraýandygyňyza, gullugyňyzda ýokary netijeleri. netijeleri görkezýändigiňize guwanýaryn we şeýle belent asylly maksatlar üçin gerek bolsa şirin janyňyzam gaýgyrmajakdygyňyza berk ynanýaryn. Merdana Watan goragçylar! Siz geljekde-de Watanymyzyň we dünýäniň taryhynda öçmejek yz goýan şahsyýetleň, türkmen halkynyň beýik ogullarynyň gahrymançylykly ýollaryny, söweş tärlerini we harby sungatyny mynasyp dowam etdirmelisiňiz. Häzirki zaman harby tehnikalaryny we enjamlaryny erk etmek başarnygyny kämil derejede ele alyp, döwletimiziň berk binýadynyň mizemezligini, oň çäkleriniň goraglygyny üpjün edip, eziz Watanymyza wepadarlygyň belent nusgasyny görkezmek bilen, ýurdumyzyň bedew atly ösüşine şahsy goşantlaryňyzy goşmalysyňyz. Siz özüňize ynanylan tabşyryklary ýerine ýetireniňizde, şöhratly ata-babalarymyzyň halallyk, pespällik, kiçigöwünlik, mertlik, ar-namyslylyk, watanperwerlik ýaly belent häsiýetlerine, ahlak sypatlaryna daýanmalysyňyz. Il-günüň abadançylygy ähli zatdan ileri tutulýan mukaddes topragymyzyň mert, edermen, lebzi halal, gujur-gaýratly ogullarydygyňyzy Oguz hanyň, Görogly begiň, Çagry begiň, Togrul begiň, Alp Arslanyň, Soltan Sanjaryň, Jelaleddin Menguberdiniň, Keýmir serdaryň mynasyp nesilleridigiňizi hiç wagt ýatdan çykarmaly dälsiňiz. Siziň şu jogapkärli wezipeleriň hötdesinden geljekdigiňize, özüňize ynanylan işleri abraý bilen ýerine ýetirjekdigiňize, Watany goramak ýaly belent borja hemişe wepaly boljakdygyňyza, mukaddes topragymyzyň hakyky mertleri bolup, ata Watanymyzy hasam beýgeltjekdigiňize berk ynanýan. Hormatly serkerdeler, professor-mugallymlar! Bilime teşne ýaşlaryň bilim başarnyklaryny kämilleşdirmek hemem hünär derejelerini ýokarlandyrmak, okatmagyň döwrebap usullaryny halkara tejribeleň häzirki zaman gazananlary bilen utgaşdyrmak, olaryň hünär bilimleriniň nazary we amaly usullaryny dogry gurap bilmek ussatlygyny artdyrmak, harby-syýasy düşünjelerini hasam baýlaşdyrmak, ylmyň we tehnikanyň, sanly ulgamyň mümkinçiliklerine daýanyp, harby hünärleň dürli ugurlary boýunça bilim, sowat bermek siziň esasy wezipäňizdir. Siziň geljekde-de bu jogapkärli wezipäni uly abraý bilen ýerine ýetirip, ylymly-bilimli, päk ahlakly, beden taýdan sagdyn, ruhy taýdan kämil watançylary terbiýeläp ýetişdirjekdigiňize pugta ynanýan. Eziz uçurymlar! Siziň ähliňizi ýokary okuw mekdeplerini üstünlikli tamamlamagyňyz bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, uzak ömür, egsilmez bagt, maşgala abadançylygyny, mukaddes we jogapkärli gullugyňyzda uly üstünlikleň we rowaçlyklaryň hemra bolmagyny arzuw edýän. Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy Serdar Berdimuhamedow. Hormatly Prezidentimiziň daýhanlara edýän bimöçber kömegine hemem hemaýat gollawlaryna ruhlary galkynan gallaçy kärendeçilerimiz Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda türkmeniň guşgursak ak bugdaýynyň bereketli hasylyny kemala getirdiler. Şu gün Balkan we Daşoguz welaýatlarynda hormatly Arkadagly Serdarymyzyň ak patasyndan ruhlanyp, bugdaý oragyna badalga berildi. Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň galla oragyna badalga bermek dabarasy bereketli Balkan welaýatynda säher şapagynyň dogan pursatyndan ýokary guramaçylyga eýe boldy. Balkan welaýat häkimliginde geçirilen geňeş-maslahat has-da ýokary işjeňlige beslendi. Maslahatda welaýatda ýaýbaňlandyrylan oba hojalyk özgertmelerini üstünlikli amala aşyrmak, galla oragyny öz möhletinde ýokary hilli geçirip, ýetişdirilen bol hasyly gysga wagtda isripsiz ýygnap almak, Tehnikalaryň gije-gündiz bökdençsiz işledilmegini üpjün etmek hem-de jogapkärli oba hojalyk möwsümi bilen bagly bolan beýleki wajyp meselelere seredildi. Geňeş maslahatyna gatnaşyjylar öz çykyşlarynda Arkadagly Serdarymyzyň türkmen obasyny ähli taraplaýyn ösdürmäge berýän ünsi, ekerançylaryň zähmet we durmuş şertlerini gowulandyrmak barada edýän taýsyz tagallalary, dänäniň satyn alyş nyrhlaryny ýokarlandyrmak we kärendeçiler bilen tabşyrylan hasyl üçin hasaplaşygy öz wagtynda geçirmek baradaky çözgütleri dogrusynda aýratyn nygtap geçdiler. Buýsanç bilen dowam edýän Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň galla oragynyň öň ýanynda oraga gatnaşjak mehanizatorlaryň Balkanabat şäherindäki welaýat taryhy we ülkäni öwreniş muzeýinde gezelençde bolmaklary ýakymly täsirlere beslendi. Soňra galla oragynyň başlanmagy mynasybetli dabaralar Balkan welaýatynyň Serdar etrabynyň Paraw daýhan birleşiginiň bereketli galla meýdanynda dowam etdi. Bu ýerde Arkadagly Serdarymyzyň sargydyna eýerilip, asylly däbe görä, Sylag-sarpaly ýaşulyň Bissimylla diýen senaly sözleri bilen galla oragyna ak pata berildi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme enzilni munzilen mübareke we ente haýrul munzilin. Eý Allahym! Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň bu sähetli gününde. Hormatly Prezidentimiz Hajy Arkadagly Serdarymyzyň galla oragyna beren ak patasyndan ruhlanyp, galla oragyna girişýän Balkan welaýatymyzyň zähmetsöýer, agzybir daýhanlaryna Baba daýhan ýar bolup, Dawut pygamber howandar bolup, Allatagallanyň özi berekedini eçilip, edermen daýhanlarymyzyň keramatly ene ýerden yhlas bilen ýetişdiren döwletimiziň baýlygy, halkymyzyň rysgaly, saçagymyzyň berekedi bolan guşgursak ak bugdaýymyzy öz wagtynda ýitgisiz ýygnap, Watan harmanyna tabşyryp, Watan öňündäki galla borçnamalaryny artygy bilen ýerine ýetirip, hasyl toýuna uly üstünlikler, abraý bilen barmaklygy Beýik Biribaryň özi ähli baba daýhanlarymyza miýesser eýlesin! Ilimiz asuda, ýurdumyz parahat, halkymyz agzybir, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz rysgal döwletli bolsun! Eý Allahym! Hormatly Prezidentimiz Hajy Arkadagly Serdarymyzyň belent başy hemişe aman bolsun! Ämin ýa Rabbel Alemin. Çäjiňize bereket edermen gallaçylar Çäjiňize bereket edermen gallaçylar Çäjiňize bereket edermen gallaçylar. Öz işlerini ezber mehanizatorlaryň tagallalary netijesinde gysga wagtyň dowamynda guşgursak azyklyk dänäniň ilkinji tonnalary peýda boldy. Bu buýsançly görnüşler balkanly babadaýhanlaryň ýylyň dowamynda çeken yhlasly zähmetleriniň ýerine düşjekdigine güwä geçýär. Ýeri gelende aýtsak, balkanly kärendeçiler tutanýerli zähmet çekip, şu ýyl azyklyk guşgursak dänäniň bitginli hasylyny ösdürip ýetişdirdiler. Galla oragynda kombaýnlaryň öndürijilikli işlemekleri üçin düzüminde mehanikler, sazlaýjylar, kebşirleýjiler bolan ýörite tehniki hyzmat ediş toparlary döredildi. Azyklyk däne hasylyny Serdar hem-de Bereket etraplarynda galla kabul ediş kärhanalaryna öz wagtynda ýitgisiz daşamak üçinem awtoulaglaryň ýüzlerçesi bökdençsiz işlediler. Galla kabul ediş nokatlarynyň hem-de Serdar etrabynda her biri 50 müň we 30 müň tonna däne saklamaga niýetlenilen elewatorlaryň ikisiniň, dänäniň hilini kesgitlejek ýörite barlaghanalaryň, ammarlaryň irgözinden taýýarlanyp goýulmagy möwsümiň ýokary guramaçylykly ýagdaýda geçjekdigine şaýatlyk edýär. Dabaraň geçýän ýerinde öňde duran möhüm wezipelere bagyşlanan iş maslahatam işjeň ýagdaýda dowam etdirildi. Onda welaýatyň oba hojalyk toplumynyň hünärmenleri, welaýat polisiýa müdirliginiň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň wekilleri çykyş edip, Kombaýnyň iş düzgünleri, ýangyn howpsuzlyk düzgünlerini berjaý etmegiň möhüm ähmiýeti barada gürrüň berdiler. Balkan welaýatynyň etrapdyr şäherlerinden gelen meşhur bagşy-sazandalaryň, ussat aýdymçylaryň, çeper höwesjeňleriň ýerine ýetiren döwrebap aýdym-sazlarynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň, Arkadagly Serdarymyzyň il-ýurt bähbitli beýik işleriniň, täze özgertmeleň, edermen babadaýhanlarymyzyň zähmet üstünlikleriniň waspy ýetirildi. Welaýatyň tans halk döredijilik toparlarynyň şowly çykyşlary bu ýere ýygnananlara ruhy lezzet paýlady. Uly şatlyk-şowhuna, çäksiz joşguna eýe bolan pursatlar bolsa bir-birinden üýtgeşik guralan toý çäreleri bile utgaşyp uzak günläp dowam etdi. Olarda şahandaz balkanly ildeşlerimiz, çeper höwesjeňlerimiz özleriniň ýürek buýsançlaryny aýdym-sazlaň, gazallaň, küştdepdileň üsti bilen joşgunly beýan etdiler. Dabaraň geçýän ýerinde welaýatyň oba hojalyk toplumynyň gaýtadan işleýän senagatynyň önümlerinden guralan sergilere-de giň orun berildi. Bereketli topragymyzyň nygmatlary bolan çörek we çörek önümleriniň, gök-bakja, miwe önümleriniň sergileri has-da täsirli boldy. Hatara dikilen altyganat ak öýleň gözel görküne gelşik berip, Türkmen halylary bilen birkemsiz bezelen telärlerde el işlerine gümra bolýan zenanlarymyzyň aýdyp beren monjugatdylarydyr läleleri, joşgunly gazallary, gelin-gyzlaň ümeleri, sungat ussatlarynyň ýerine ýetiren şirin aýdym-sazlary, tans we halk döredijilik toparlarynyň şowly çykyşlary bolsa gallaçylary öňde duran möhüm möwsümde belent üstünliklere ruhlandyrdy. Soňra bereketli Balkan topragyndan ýygnalýan guşgursak dänäniň ilkinji tonnalary Serdar etrabynda galla önümleri kärhanasynyň galla kabul ediş bölümine awtoulaglaryň üznüksiz kerweni bilen ugradyldy. Ak bugdaýyň bereketli hasylyndan ýüklenen bezemen awtoulag kerweni Gahryman Arkadagymyzyň gurduran gözel binalarynyň deňinden geçip, galla kabul ediş bölüminde dabaraly ýagdaýda garşy alyndy. Dabarada hormatly Prezidentimiziň paýhasly baştutanlygynda tutuş ýurdumyzda we Balkan welaýatynda bolup geçýän ägirt uly taryhy özgertmeler, ýetilýän belent sepgitler, günsaýyn dowamat tapýan täze rowaçlyklar dogrusynda guwançly söhbetler edildi. Galla hasyly ýüklenen ulaglaryň getiren bugdaý hasylynyň agramy ölçenip, ýörite taýýarlanan ýerlere düşürildi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Arkadagly Serdarymyzyň döwlet derejesindäki aladalaryndan göwünleri galkynan balkanly medeniýet we sungat işgärleri bu dabaraly çärede özleriniň joşgunly çykyşlary bilen oňa gatnaşanlaň buýsançly göwünlerini has-da belende göterdiler. Balkanly medeniýet we sungat ussatlary bolsa joşgunly aýdym-sazlary bilen eşretli zamanamyzyň, edermen babadaýhanlarymyzyň, sapaly durmuşymyzyň tarypyny ýetirdiler. Bugdaýy orlan meýdanlaryň samanyny dessine ýygnalyp, awtoulaglar bilen mallaň gyş örülerine tarap ugradylyp başlandy. Ýerleň sürüm işlerine guramaçylykly girişilmegi bolsa, güýzlük bugdaý ekişine taýýarlyk işleriniň eýýämden başlanandygynyň güwäsidir. Häzirki wagtda welaýatda galla hasylyndan boşan ýerleň sürüm işleri gije-gündiziň dowamynda amala aşyrylýar. Harmanyňyza bereket, balkanly gallaçylar! Men Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Amangeldi Rejepow. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe hormatly Hajy Arkadagly Serdarymyz oba hojalygy ösdürmekde ýurdumyzda beýik işleri durmuşa geçirýär. Arkadagly Serdarymyzyň taýsyz tagalasy bilen ýurdumyzyň daýhanlary ýer, suw, dökün bilen doly üpjün edilýär. Hormatly Arkadagly Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda şu ýyl Balkan welaýatynyň daýhanlary türkmeniň guşgursak ak bugdaýynyň bol hasylyny ösdürip ýetişdirdiler. Ine şu gün hormatly Arkadagly Serdarymyzyň ak patasyndan ruhlanan daýhanlar ýaşulularyň bissimillasy bilen bugdaý oragyna girişdiler. Päkize asmanly döwletde, bagtyýar durmuşda ýaşaýan halkymyzyň saçaklary, türkmeniň ak bugdaýyndan bişirilen çörekler hemişe bezäp dursun. Yrsgal, berekedi artsyn. Bizi şular ýaly eşretli durmuşda ýaşamak üçin ähli şertleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Serdarymyzyň jany sag bolsun, ömri uzak bolsun, il bähbitli, ýurt ähmiýetli tutumly işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Harmanyňyza bereket, edermen gallaçylar! Täjiňize bereket, Arkadagly Serdarymyz! Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynyň orak möwsümine girişilmegi mynasybetli Daşoguz welaýatynda geňeş-maslahat geçirildi. Maslahatda galla oragyny guramaçylykly geçirmek we däne orujy kombaýnlaryň sazlaşykly işini üpjün etmek bilen baglanyşykly meseleler ara alnyp maslahatlaşyldy. Möwsümiň bütin dowamynda ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň pugta berjaý edilmelidigi hakynda maslahatda gullugyň işgärleri giňişleýin durup geçdiler. Çykyp geplän adamlar şu ýylyň bugdaý oragynyň öz wagtynda geçirilmegi, ak bugdaýyň ýekeje dänesiniňem yrýa edilmän ýygnalmagy üçin zerur çäreleriň görlendigini bellediler. Onda oba zähmetkeşleri barada edilýän uly aladalar üçin Watanymyzyň abadançylygyna hem-de ösüşine mynasyp goşant goşýan kärendeçiligiň durmuş üpjünçiligi we netijeli zähmet çekmegi ugrunda döredilen şertler üçin hormatly Prezidentimize tüýs ýürekden çykýan alkyş sözleri aýdyldy. Galla oragyna girişilmegi mynasybetli ýaşuly nesliň wekilleriniň, öňdebaryjy gallaçylaryň, mehanizatorlaryň Daşoguz şäherindäki welaýatyň Taryhy we ülkäni öwreniş muzeýine aýlanyp görmeklerem täsirli pursatlara baý boldy. Daşoguz şäherindäki Türkmen oba hojalyk institutynda geçirilen okuw sapagam özüniň täsirliligi bilen tapawutlandy. Onda galla oragy döwründe ulanyljak tehnikalar, oba hojalyk gurallary, tohumlyk bugdaýyň dürli görnüşleri, galla oragyna gatnaşjak tehnikalaryň iş düzgünleri, ýokary öndürijiligi we beýleki aýratynlyklary barada gürrüň edildi. Welaýatyň Görogly etrabynyň Magtymguly adyndaky daýhan birleşiginiň kärendeçileriniň yhlasly zähmeti bilen kemala getirilen ak bugdaýly meýdanlar göwnüňi göterýär. Welaýatda galla oragyny gysga möhletde ýitgisiz geçirmek üçin zerur guramaçylyk çäreleri görüldi. Kemala getirilen hasyl welaýatyň ak ekin ussatlarynyň gysga döwürde 145 müň gektardan 265 müň tonnalyk belent galla harmanyny döretjekdiklerine ynam artdyrýar. Bu ýerdäki galla oragynda işlediljek kombaýnlaryň we däne daşamakda peýdalanyljak awtoulaglaryň özboluşly ajaýyp hatarlary dabaraň aýratyn bezegine öwrüldi. Bu ýerde Arkadagly Serdarymyzyň sargydyna eýerilip, asylly däbe görä, sylag-sarpaly ýaşulularyň Bissimylla diýen sözleri bilen galla oragyna ak pata berildi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzila mubareke we ente haýrul munzilin. Eý Allahym! Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe, Halkyň Arkadagly zamanasynyň bu sähetli gününde hormatly Prezidentimiz Hajy Arkadagly Serdarymyzyň ak patalary bilen ata-babalarymyzdan miras galan daýhançylyk däplerine eýerip, dili senaly, il sylagly ýaşulularymyzyň gatnaşmagynda galla oragyna girişýän goýny 360 pirli. Daşoguz welaýatymyzyň zähmetsöýer edermen daýhanlaryna Allatagala ýar bolup, işlerine ýeňillik, gujur-gaýrat, guşgursak ak bugdaý dänäni isripsiz ýygnap, gallaçylarymyzyň harmanlary döwletli bolup, maksat edinen belent sepgitlerimize ýetmegimizi miýesser eýle. Eý Allahym! Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Serdarymyzyň ýagty geljege öňe alyp barýan tutumly işlerinde üstünlik, abraý, egsilmejek güýç-kuwwat nesip eýläp, ýyllarymyz yrsgally, döwlet saçagymyz bereketli, ýurdumyz parahat, ruhubelent halkymyz agzybir, asuda, bolelin, bagtyýar durmuşda ýaşamagyny dowamat dowam eýle. Allahumma Rabbena atina fid dünýa hasene we fil ahireti hasene we kina azabennar birahmetike ýa erhamer rahimin. Amin ýa Rabbil alemin. Allahu Ekber. Hormatly Prezidentimiziň bimöçber aladalaryndan, yzygiderli kömek-gollaglaryndan ruhlanan Daşoguz welaýatynyň gallaçy babadaýhanlary bugdaý ekilen meýdanlaryň ähli ýerinde-de bereketli hasylyň ýetişdirilmegini üpjün etdiler. Şu berekediň gözbaşynda bolsa Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Serdarymyzyň daýhan hakdaky yzygiderli aladalary dur. Ýer eýeleri üçin ýurdumyzda döredilýän şertler diýseň guwandyryjydyr. Galla oragyna girişilmegi mynasybetli guralan ajaýyp sahnada welaýatyň medeniýet we sungat ussatlarynyň, bagşy-sazandalaryň, tans we halk döredijilik toparlarynyň çykyşlary dabaraň ruhubelentligini artdyrdy. Ýerine ýetirilen belent heňdäki aýdym-sazlarda, tanslarda Garaşsyz, baky Bitarap Diýarymyzyň, ak bugdaýyň, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň, hormatly Prezidentimiziň beýik işleriniň, türkmen gözellikleriniň waspy ýetirildi. Şeýle-de türkmen obasynyň durmuşyny şöhlelendirýän ak öýleň görkana görnüşleri ýörite bellenmäge degişlidir. Dutarçylar toparlarynyň şirin owazlary, bagşylaryň ussatlyk bilen ýerine ýetiren türkmen halk aýdymlary dabara milli öwüşgin çaýdy. Bu ýerde asyrlaryň dowamynda milli däplerimizi özünde jemleýän görnüşler aýratyn göwün göteriji boldy. Geçirilen dabaraň çäklerinde ýurdumyzyň oba senagat toplumynyň önümleriniň sergisi guraldy. Döwrebap oba hojalyk tehnikalarynyň, gurallarynyň we dökünleň pudakda ýetilen sepgitleri şöhlelendirýän sergiler dabara gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Welaýatda gazanylýan üstünlikleri şöhlelendirýän harytlar, türkmen saçagynyň berekedine bereket goşýan dürli azyk önümleriniň uzalyp gitýän hatarlary dabara aýratyn öwüşgin çaýdy. Haly we haly önümleriniň, keçe önümleriniň ene-mamalarymyzdan miras galan el işleriniň görnüşleri hemmeleň ünsüni çekdi. Sergide milli gymmatlyklarymyzyň dürli döwürlere degişli önümleri, amaly-haşam sungatynyň eserleri, kitaplar we beýlekiler ýerleşdirildi. Daşoguz welaýatynyň Polisiýa müdirliginiň Ýangyn howpsuzlygy gullugynyň hem-de polisiýanyň ýol gözegçiligi bölüminiň işgärleriniň gatnaşmagynda ýangyn howpsuzlygynyň hem-de köçe-ýol hereketiniň düzgünleriniň ýerine ýetirilmeginiň zerurdygy barada gürrüň edildi. Daşoguz şäherindäki Türkmen oba hojalygy institutynyň hem-de Agrosenagat orta hünär okuw mekdebiniň mugallymlarynyň we talyp ýaşlarynyň gatnaşmaklarynda geçirilen göçme okuw sapagam dabaraň täsirli pursatlarynyň birine öwrüldi. Tylla öwüşginli, altyn başly ak bugdaýly meýdanlarda orak geçiren kombaýnlaryň yzly-yzyna gelip ak bugdaýy awtoulaglara guýýan pursatlary adamlarda aýratyn buýsanç duýgularyny döretýär. Şu günki bereketli hasylyň mele-myssyk çörek bolup saçaklara doljakdygy guwandyryjydyr. Ak bugdaýly ulaglaryň aňyrsynda göz ýetmeýän hatarlarynyň Daşoguz şäheriniň görkana ýollaryndan, gözel binalarynyň deňinden geçip barşy aýratyn buýsandyryjy duýgulary emele getirdi. Kerwen gurap ýola düşen ak bugdaý ýükli awtoulaglar Gahryman Arkadagymyzyň gurduryp beren ajaýyp Görogly galla önümleri kärhanasyna geldiler. Bu ýerde-de toý görnüşi höküm sürdi. Welaýatda bar bolan elewatorlarda, harmanhanalarda dänäni bökdençsiz kabul etmek üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Bu bolsa bugdaýyň öz wagtynda kabul edilip, ýokary hil derejesinde saklanmagyna doly mümkinçilik berer. Täze hasylyň kärhanada gaýtadan işlenmegi we ýokary hilli aw unuň öndürilmegi dabara gatnaşýanlaryň göwünlerini göterdi. Bu ýerde ak bugdaýyň ilkinji tonnalarynyň gelmegi mynasybetli guralan medeni çärelerem diýseň ýatda galyjy boldy. Bu bolsa bugdaýyň öz wagtynda kabul edilip, ýokary hil derejesinde saklanmagyna doly mümkinçilik berer. Täze hasylyň kärhanada gaýtadan işlenmegi we ýokary hilli aw unuň öndürilmegi dabara gatnaşýanlaryň göwünlerini göterdi. Bu ýerde ak bugdaýyň ilkinji tonnalarynyň gelmegi mynasybetli guralan medeni çärelerem diýseň ýatda galyjy boldy. Medeniýet işgärleriniň, aýdym-saz, tans-folklor toparlarynyň çykyşlarynda dana halkymyzyň gadymyýetden gözbaş alyp gaýtýan halk döredijiliginiň dürdäneleri täsin çykyşlary bilen wasp edildi. Çykyşlaryň ählisinde-de Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň waspy ýetirildi. Ak öýleň öňlerindäki el işleriniň we milli gymmatlyklarymyzyň, haly we keçe, çörek we çörek önümleriniň, oba hojalygynda ulanylýan iş serişdeleriniň sergileri, ussaçylyk, zergärçilik sungatynyň önümleri, ýaş suratkeşleriň çeken suratlarynyň sergileri we beýleki gözel görnüşler hemmeleň ünsüni çekdi. Täze hasyldan taýýarlanylan çörek we çörek önümleriniň söwda nokatlaryna ilata hödür edilmegi ýurdumyzyň bereket bolçulygyndan habar berýär. Bugdaý oragy geçirilen ýerlerde saman ýygnamak, sürüm işlerinem utgaşykly dowam etdirilýändigini bellemek möhümdir. Ösen, kämil tehnikalary tutuş gije-gündiziň dowamynda işledilýär. Netijede her günde ýokary görkezijileriň gazanyljakdygyna bolan ynam hemmeleri gurşap aldy. Harmanyňyza bereket, daşoguzly gallaçylar! Men Daşoguz welaýatynyň Görogly etrabynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Henip Zahyrow. Arkadagly Serdarymyň ýolbaşçylygynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe belent sepgitlere ýetýän eziz Diýarymyzyň her güni şanly wakalara beslenip, ajaýyp zähmet üstünlikleri gazanylýar. Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda amala aşyrylýan işler göwnümizi galkyndyrýar, döwrümize, bagtyýar durmuşa bolan buýsanjymyzy has-da artdyrýar. Ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň möhüm ugurlarynyň biri bolan oba hojalyk pudagynda ösüşleriň täze esasyny döredýän köp özgerişler, täzelikler bolup geçýär. Bereketli topragymyzdan bol hasyl almagyň has netijeli usullary ulanylýar. Önümçilige öňdebaryjy tejribeler ornaşdyrylýar. Ylmyň we tehnikanyň häzirki zaman gazananlary ata-babalarymyzyň döreden gymmatly ekerançylyk däpleri bilen sazlaşyp, baba daýhanlarymyz sahawatly topragymyzdan bol hasyl alýarlar. Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda guşgursak ak bugdaýly altyn öwüşginli meýdanlar kalbyňa nur çaýýar. Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy, Gahryman Arkadagymyzyň nusgalyk peder ýoluny dowam edýän Hajy Arkadagly Serdarymyzyň ak patasy bilen ýurdumyzda galla oragyna girişildi. Şu gün asylly däbe eýerilip, ýagşy dileg-niýetler bilen, il sylagly ýaşulularyň bismillasy bilen, oba hojalyk işgärleriniň, gallaçy daýhanlarymyzyň gatnaşmaklarynda welaýatymyzyň Görogly etrabynyň Magtymguly daýhan birleşiginde galla oragyna başlandy. Arkadagly Serdarymyzyň edýän aladalary bilen baba daýhanlarymyzyň netijeli işlemegine, ýerden bol hasyl öndürmegine ýokary şertler döredilýär. Daýhanlara tohum, dökün, suw, tehniki hyzmatlar ýeňillikli bahalardan berilýär. Tabşyrylan hasyl üçin dessine hasaplaşyk işleri geçirilýär. Daýhanlara edilýän goldawlar olaryň bol hasyl öndürmäge bolan yhlasyny has-da artdyrýar. Şeýlelikde, ene toprakdan oba hojalyk ekinleriniň bereketli hasylyny almakda uly üstünlikler gazanylýar. Arkadagly Serdarymyzyň jany sag, ömri uzak, halkymyzyň abadan we bagtyýar durmuşyny, röwşen geljegini üpjün etmäge gönükdirilen il-ýurt, döwlet bähbitli tutumly işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Harmanyňyza bereket Arkadagly Serdarymyz! Çäjiňize bereket edermen gallaçylar! Ýurdumyzyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginde Lebap welaýatynyň köpugurly hassahanasynda geçirilen hoşallyk maslahatlary işjeň häsiýete beslendi. Gahryman Arkadagymyzyň Lebap welaýatynyň köpugurly hassahanasyna gelip alnyp barylýan işler, çagalaryň saglygy bilen gyzyklanmagy hoşallyk maslahatlarynyň esasyny düzdi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzda çagalaryň sazlaşykly ösüşini ýola goýmak, şol bir wagtda eneleriň saglygyny goramak we berkitmek ugrunda döwlet tarapyndan yzygiderli alada edilýär. Bu ýörelgeler durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Saglygy goraýyş ulgamynyň ösüşi lukmançylyk kömeginiň häzirki zaman ölçeglerine, ýurdumyzyň däpleriniň we gazananlarynyň dünýä tejribesi bilen utgaşmagyna, ilatyň saglygynyň goralmagyna toplumlaýyn çemeleşme bilen ugrukdyrylýar. Bu ýagdaý degişli ugurdaky ösüşlerimizi üpjün edýär. Degişli ugurda belent sepgitleň eýelenýändigini Gahryman Arkadagymyzyň Lebap welaýatynyň köpugurly hassahanasynda bolup, alnyp barylýan işler, çagalaň saglygy bilen gyzyklanmagynda aýdyň ýüze çykdy. Bular barada aýtmak bilen maslahatlara gatnaşyjylar degişli ugurda amala aşyrylýan işler üçin hormatly Prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Mälim bolşy ýaly, halkymyzyň saglygy we abadançylygy baradaky alada, köpçülikleýin bedenterbiýe-sagaldyş hereketini höweslendirmek yzygiderli durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Çagalar baradaky alada, olaň sagdyn, bilimli bolup ýetişmegi ýurdumyz üçin uly gymmatlykdyr. Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginde maslahata gatnaşyjylar hormatly Prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle maslahatlar Ahal, Balkan, Daşoguz, Mary welaýatlarynyň saglygy goraýyş müdirlikleri tarapyndan hem geçirildi. Türkmenistanyň Prezidentiniň tabşyrygy boýunça Gahryman Arkadagymyzyň Seýitnazar Seýdi adyndaky Türkmen döwlet mugallymçylyk institutynyň mugallymlary we talyplary bilen duşuşmagy mynasybetli geçirilen hoşallyk maslahatyna işjeň häsiýet mahsus boldy. Döwletimiziň ýaşlar syýasatyny hasam kämilleşdirmek, okuw-terbiýeçilik işini ösdürmegiň hem-de okatmagyň ýollary, okuw işlerine sanly ulgamy ornaşdyrmak, milli bilim ulgamy üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak barada pikir alşylmagy talyplary, mugallymlary täze üstünliklere ruhlandyrdy. Bu ýagdaý hoşallyk maslahatlarynda edilen çykyşlaryň esasyny düzdi. Häzirki döwürde durmuşa geçirilýän ýaşlar syýasatynyň maksady Türkmenistanyň ýaş nesliniň kemala gelmegine, şahsyýet hökmünde ösmegine, aň-paýhas, döredijilik hem-de ruhy mümkinçilikleriniň jemgyýetimiziň, döwletimiziň bähbitlerine gönükdirilen has amatly şertleri döretmekden ybaratdyr. Ýaşlar baradaky alada üçin okuwda ýokary netijeleri gazanmaga, ylmy gözlegleri alyp barmaga döredilýän mümkinçilige ýokary okuw mekdebiniň talyplary, mugallymlary hormatly Prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Häzirki günlerde döwrümiziň derwaýys meseleleri bilen baglanyşykly maslahatlara giň gerim berilýär. Işjeň häsiýetli çäreler ösüşlerimiziň özboluşly beýanydyr. Ylymlar güni mynasybetli Myrat Garyýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetinde Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe saglygy goraýyş ylmynyň dabaralanmagy atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Maslahatda lukmançylyk uniwersitetiniň professor-mugallymlary, talyplary we uniwersitetiň düzümindäki merkezleriň lukmanlary tarapyndan häzirki zaman dünýä ülňülerine laýyk gelýän döwrebap multimedia tehnologiýalaryndan peýdalanyp, lukmançylyk ylmynyň wajyp meselelerine bagyşlanan çykyşlar edildi. Maslahatyň dowamynda uniwersitetiň Melhem aýdym-saz topary çärä aýratyn öwüşgin berdi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkynyň sarpasyny belentliklere göterýän hormatly Prezidentimize Lukmançylyk uniwersitetiniň professor-mugallymlary we talyplary sagbolsun aýtdylar. Daşoguz şäherindäki Türkmen oba hojalyk institutynda Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda dabaraly bellenilýän Ylymlar güni mynasybetli Ylym ulgamyny ösdürmek döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir atly professor-mugallymlaryň Hünärmenleň, aspirantlaryň we talyplaryň gatnaşmagynda ylmy-amaly maslahat geçirildi. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzy mundan beýlägem ösdürmekde milli bilim we ylym ulgamy özünde uly mümkinçilikleri jemleýär. Hut şonuň üçin hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda Diýarymyzda ilki bilen ylym-bilimiň ileri tutulýan ýörelgelere öwrülendigi baradaky çykyşlar maslahatyň düýp özenini düzdi. Şeýle-de şanly sene mynasybetli guralan sergide Türkmen oba hojalyk institutynyň professor-mugallymlarynyň, ýaş alymlarynyň we talyplarynyň häzirki wagtda alyp barýan ylmy-önümçilik işleri, galla hemem pagta önümleri görkezildi. Kämil derejede bilim-terbiýe bermek, hünär öwretmek, ylmy işler bilen meşgullanmak üçin döredip beren ajaýyp mümkinçilikleri üçin Arkadagly Serdarymyza alkyş sözleri beýan edildi. Oguzhan adyndaky Inžener-tehnologiýalar uniwersitetinde şanly sene mynasybetli geçirilen ylmy-amaly maslahata ýokary ruhubelentlik mahsus boldy. Bilimler güni mynasybetli Türkmenistanyň Döwlet energetika institutynda Ylym, täze eýýamyň ösüş guraly atly ylmy maslahat geçirildi. Türkmen döwlet maliýe institutynda Ylymlar güni mynasybetli Sanly ykdysadyýeti ösdürmekde ylmyň orny atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Halkara ynsanperwer ylymlary we ösüş uniwersitetinde Ylymlar güni mynasybetli geçirilen ylmy-amaly maslahata işjeň häsiýet mahsus boldy. Ylmy gözleglerde ýokary netijeleri gazanmak boýunça amala aşyrylýan işler baradaky çykyşlara uly orun berildi. Ylymlar güni mynasybetli Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde, Balkan, Mary welaýat ykdysady orta hünär okuw mekdeplerinde, Hydyr Derýaýew adyndaky mugallymçylyk mekdebinde geçirilen maslahatlar netijeli tarapdan häsiýetlendi. Harby-deňiz institutynda geçirilen çäre-de Ylymlar gününe bagyşlandy. Türkmenistanyň Sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň guramagynda Türkmen döwlet bedenterbiýe we sport institutynda geçirilen çäre Ylymlar gününiň dabaralary bilen utgaşdy. Halkara sport ýaryşlarynda ýeňiş gazanan milli türgenlerimizi sylaglamak dabarasy aýratyn ähmiýetli boldy. Hormatly Prezidentimiziň adyna aýdylan alkyş sözleri dabaranyň içinden eriş-argaç bolup geçdi. Hormatly Prezidentimiziň sporty, köpçülikleýin bedenterbiýäni ösdürmek baradaky tagallasy üstünlikleri üpjün edýändigi aýratyn nygtaldy. Ylymlar gününiň çäreleri bilen utgaşan dabarada şu ýylyň geçen döwründe üstünlikli çykyş edip, ýeňiş gazanan türgenlere hormatly Prezidentimiziň adyndan sowgatlar gowşuryldy. Özleri baradaky aladalary, sowgatlary üçin hormatly Prezidentimize hoşallyk bildirmek bilen, türgenler täze üstünlikleri gazanmak ugrunda yhlas etjekdiklerini ynandyrdylar. Türgenlerimiziň gazanan ýeňişleriniň Gözbaşynda hormatly Prezidentimiziň durandygy aýratyn bellenildi. Soňky ýyllarda ýurdumyzda hemem hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallalary bilen we ýakyndan goldaw bermegi netijesinde ýokary netijeler, sporty täze ösüşlere. buýsançlara eýe etdi. Tälimçiler, hünärmenler sporty ösdürmekde edýän gollawlary, ähli döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Türkmen oba hojalyk uniwersitetiniň talyplary nazaryýetde alan bilimlerini tejribelikleriň esasynda önümçilik işlerine utgaşdyrmak maksady bilen ýokary okuw mekdebiniň okuw-tejribe hojalygynda ösdürip ýetişdirilýän gowaça meýdanlarynda alnyp barylýan agrotehniki çäreleri professor-mugallymlaryň gatnaşmagynda ylmy nukdaýnazardan öwrenmekleri netijeli tarapdan häsiýetlenýär. Munuň Ylymlar gününiň dabaralary bilen utgaşmagynda çuň many-mazmun bar. Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş institutynda geçirilen Ylymlar gününe bagyşlanan aýdym-sazly döredijilik duşuşygynda alym Arkadagymyzyň çuň paýhasyna ýugrulan kitaplary, şeýle-de hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda ylym ulgamynyň soňky gazananlary barada söhbet edildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şu gün onunjy iýunda sagat ýigrimiden on birinji iýunda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk günortadan tegelek sekuntda on-on bäş metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 19, 24 gradus maýyl, gündizine 29, 34 gradus maýyl, kenarýaka etraplarynda 24, 29 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk günortadan teýle sekuntda dokuz-on dört metr, kä ýerlerinde 16 metre çenli ýetýän şemal öwsýär. Howa gijesine 22, 27 gradus, gündizine 31, 36 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günortadan teýle sekuntda dokuz-on dört metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 24, 29 gradus maýyl, gündizine 33, 38 gradus yssy bolar. Lebap welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günordan teýle sekuntda on-on bäş metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 24, 29 gradus maýyl, gündizine 35, 40 gradus yssy bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, irden az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-günordan teýle sekuntda dokuz, 14 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 19, 24 gradus, gündizine 29, 34 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günüň ikinji ýarymynda az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-günortadan teýle sekuntda 12, 14 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 23, 25 gradus, gündizine 32, 34 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň on birine magnit hadysasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar! Tomus paslynda howanyň derejesiniň ýokarlanýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, Günüň ýiti şöhlesinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşligiň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.